20 sentyabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow iş keselen 2064 benliğinin günäsine geçmek barada fermana gol çekdi. Bu barada Türkmenistanyň döwlet telewizionynyň Watany habarlar gepleşigi habar berýär. Resmi maglumata görä Nowatdaky günä geçişlik Türkmenistanyň garaşsylygynyň 30 ýyllyk bayramyna bagyşlanýar. Prezidentiň gol çeken fermanyna laýyklykda günäsi geçirenlerden 6 adam daşary ýurt raýatlary bolup durýar. Berdimuhammedow bu fermanyň ata-babalaryň rehimdarlyk we ynsanperwerlik yörelgilerinden uğralyanlygyny aýtdy. Günäsi geçilen raýatlaryň hatyryna syýasy tutsaglaryň bardygy ýa-da ýokdugy ma'lum edilmeýär. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti günäsi geçilen raýatlaryň sanyny çap etmeýär. Mundan ozal maý aýyna Gadir gejesi münasibetli geçirilen köpçülikliň günä geçişlikde türkmen türmelerinden müňden gowrak tutsag şol sanyny 16 wujdan esiri boşadyldy. Hasazol 2020-nji ýylyň dekabryna beýtaraplyk bayram münasibetli ulan edilen günä geçişlikde 2082 adamyň şol sanyny 4 daşary ýurt raýatynyň günäsi geçildi. Türkmen türmelerine saklanýan 2000-den gowrak bendiğiniň boşadylmagy dünýäde we Türkmenistana global koronavirus pandemiýasynyň dowam edýän wagtyna gabat gelýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy 3 hepde gowrak mundan ozal 28 awgustda kanun goraýjy edaralardaky çeşmelere salgylanyp Türkmenistana garaşsylyk bayram münasibetli müňlerçe benliğiniň günäsiniň geçilmegine garaşylýanyny habar beripdi. Kanun goraýjy edaralardaky çeşme hususan Levan vilayatynyň Seydi şäherine ýerleşýän türmede pneumoniýa bilen şeýle-de koronawirusyň delta görnüşi bilen keselýän tutsaglaryň köpelýänligini gurrun berdi. Habarçymyz öz çeşmelere salgylanyp günäsi geçirenlerin sanyny girmek üçin $5.000 $30.000 aralygyny para sorulýanyny habar berdi. Çeşmenin maglumatlaryna görä pandemiýanyň fonuna günäsi geçirenlerin sanyny öňünden düzülipdir. Bu azatlygy bilen bendiler türmelerde öňünden karantinasyn alınıpdyr. Türmelerde sirkulaýan tutsaglara olaryň howsarlarynyň ýeberýän kömekleri ýetmeýär. Ýa-da olar polisiýa tarapyndan ugurlanýar. Tutsaglar häzir azyk we derman ýetmezçiliginden kösenýärler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy kanun goraýjy edaralardaky çeşmeni sitirledi. Döwlet telewizionynyň çykyşyny Berdimuhammedow ýurdun hukuk goraýjy edaralarynyň ýol başçylaryna günäsi geçiren adamlaryň maşgalaryna gowuşmak üçin zeruri işleri geçirmegi tapşyrdy. Adat bolşýaly Türkmen prezidenti yerli häkimlere günäsi geçilen adamlaryň iş bilen öpçün edilmegini tapşyrdy. Hökümetçi Türkmen portalyny.com neşrine görä Türkmenistanyň köpçülikliň günä geçişlik 1999-njy ýyldan bäri amal edilýär. Häzirki wagtda Türkmenistanyň ýylan edilýän köpçülikliň günä geçişlik ýylyň dowamyny 3-4 gedek geçirilýär we köplençi döwlet bayramçylyklaryna gabat getirilýär. Geçen ýyl garaşsyzlyk bayramynyň öň ýany Türkmenistana 812 bendiğiniň günäsi geçildi.